Eýranyň Türkmenistanda öndürilen bolmagy mümkin partladyjylar ýasamakda ulanylýan himik jisimleri bekanun ýagdaýda Ýemene daşan gemisi saklandy. 8-nji noýabrda Amerikanyň harby deňiz güýçleri Oman aýlygynda Eýrandan Ýemene barýan bir balyk gemisini saklap, onda bekanun ýagdaýda daşalan 100 tonnadan hem aşa karbamid dökünlerini, şeýle de 70 tonna goloy amoniy perchloratyny ele saldy. Gämi Ýemendäki Huti jeňçileri üçin ýaraglar daşamakda ulanylýan ugur boýunça hereket edýärdi. Amerikanyň deňiz güýçleriniň 15-nji noýabrdaky beýanatynda raketa ýangynjyny we partladyjylar ýasamakda ulanylýan ele salynan himik teristlerin gelip çykyşy barada Türkmenistan agzalmasa-da, Garaşsyz Türkmen News nesiri çap edilen suratlarda karbamitli onurça haltanyň ýüzünde Made in Turkmenistan, ýagny Türkmenistanda öndürilen ýazgysynyň bardygyna üns çekdi. Azodyň amid formuli dökünü, ýagny karbamid himik teristesi owu hojuluk senagatynda ulanylýar. Sol bir wagtda onuň partladyjy teristleriň prekursor hükmünde hem peýdalanýan ýagdaýlary bar diýip Amerikanyň deňiz güýçleriniň beýanatynda bellenilýär. Bu uly mukdardaky partladyjy teristleri ululugyna görä orta ağırlygy niýetlenen onurça raketa üçin ýangyjy öndürmek üçin ýeterlikdir diýip Amerikanyň harby deňiz güýçleriniň merkezi ştabynyň Birleşen Ştatlaryň 5-nji flotunyň we Birleşen Deňiz güýçleriniň ýol başçysy vice-admiral Brett Cooper aýtdy. Eýranyň Ýemendäki 2004-nji ýylda ýurdun häkimetine garşy gozulaň başladan we ýurdun belli bir bölegini öz gözegçiligine geçiren Huti jeňçilerini gizli ýagdaýda goldaýandygy barada öňden bäri aladalar bildirilýär. Jeňçiler 2015-nji ýylda Ýemeniň paýtagtyny hem basyp aldylar. Olaryň häkimeti halkara jeňmeçilik tarapyndan ikrar edilmedi. Sol bir wagtda Türkmen News nesiri özüniň sinsiýasyna talgylanyp, Türkmenistanyň karbamide Eýrana nagd pul satan bolmagynyň mümkindigini, sebäbi Tehrana garşy girdilen halkara sanksiýalar netijesinde onuň bilen bank operasiýalarynyň mümkin däldigini belleýär. Türkmenistanyň häkimetleri bu hadisa häzirlikçe hiç hili reaksiýa bildirmediler. Taşary işleri ministrligi hem azatlygyň munyň bilen baglylykdaky soraklaryny jogapsyz goýdy. Garaşsyz nesirler Türkmenistanda karbamid dökünleriniň eksporty bilen esasan prezident Serdar Berdimuhammedowyň dogan ogluny Hacımrat Rejepowa degişli Karan Holdings we Ak Hazina kompaniýalarynyň meşgullanýandygyny aýdýarlar.